Salam, Atavatan YouTube kanalımızın hormatly tamaşaçylary. Biz size gepleşigimiziň ilkinji sanyny meýilleşdirilen Istanbul, Aşgabat, Istanbul uçar gatnawy barada habar bermek isleýäris. Türkiýanyň Türk Hava ýollary kompaniýasynyň Aşgabat şäherindäki şahamçysy tarapyndan Atavatan Türkmenistan halkary jurnalynyň internet saýtyna gelip gowşan täze maglumatlara görä, bu kompaniýa şu ýylyň 20-nji noýabrynda Istanbul, Aşgabat, Istanbul ugru boýunça ýürüýti uçar gatnawyny amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Türkiýanyň Türk Hava ýollary kompaniýasy koronavirus pandemiýasy sebäpli uçar gatnawlarynyň çäklendirilen döwründe ýürüýti uçar gatnawlaryny amala aşyrýar. Bu nawatdaky uçar gatnawy barada Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň konsulluk gullugynyň Telegram jemgyýetçilik torundaky hasabyna hem maglumat berilipdir. Şol maglumatlara görä, Türkiýanyň üstü bilen Russiýa döwletine gitmek isleýänleriň bu gatnawdan peýdalanyp biljekdigi belenilýär. Häzirki döwürde Türkmenistan aviakompaniýasy bilen bir hatarda Russiýanyň SED aviakompaniýasy hemde Türkiýanyň Türk Hava ýollary kompaniýasy ýürüýti gatnawlary ýerine ýetirýär. Türkmenistan aviakompaniýasy soňky gezek 2021-nji ýylyň 30-njy oktýabrynda hemde 6-njy noýabrynda Aşgabat, Istanbul, Türkmenabad ugru boýunça ýürüýti uçar gatnawyny ýerine ýetirdi. Russiýanyň SED aviakompaniýasy bolsa Türkmenabad şäherinden Moskwa şäherine 26-njy ýürüýti uçar gatnawyny 2021-nji ýylyň 10-njy noýabrynda amala aşyrdy. Şeýle hem SED aviakompaniýasy Türkmenabad şäherinden Moskwa şäherine nowatdaky ýürüýti uçar gatnawyny 19-njy noýabrda amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Bu barada Russiýanyň Türkmenistandaky ilçihanasynyň konsulluk gullugynyň Telegram jemgyýetçilik torununa habar berilýär. Gepleşigimizdäki bu maglumatlar siziň üçin peýdaly bolar diýip umyd edýäris. Indiki gepleşigimizdäki täzeliklerden habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyna agza bolmagy we jaňjaga düwmesine basmagy unutmaň. Indiki gepleşiklerde görüşýänçek hoş sag bolun.